Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Türkiýedäki türkmen raýatlaryny iň soňky pursatda alyp gaýtmak kararyna geldi. Bu ýagdaýdan göni habarly bolan Azatlygyň çeşmesiniň sözlerine görä, muny Daşary işleri ministri Reşit Meriýedowyň hut özü buýrupdyr. Şeýlelikde çeşmäniň habaryna görä türkmen häkimetleri Türkmenistanlary Istanbulda birnäçe protest gurnanlygy üçin jazalandyrmak kararyna gelipdir. Azatlygyň çeşmelerine görä koronavirus pandemiýasy bilen baglanşykly daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlaryny evakuasiýa etmek boýunça çäreleriň çäginde Istanbuldan uçuşy guramak entek planlaşdyrylmandyr. Baralykda birnäçe ay bäri Türkiýeden gitmäge tinlenýän türkmen raýatlary ýörüýte uçarlaryň ýola goýulmagyna sabarsyzlyk bilen garaşýanlygyny aýdýarlar. Türkiýede öz watanyna dolanmagy tinlenýän 600-den gowrak türkmen raýaty galýar. Istanbul'un Huwa mendilinde galan türkmen raýatlaryna may aýynda azyk kömegini guramak işine gatnaşan türkmen migranty Serdaryň habar bermegine görä adamlar 6 ay bäri türkmen hökümetiniň kömegine garaşýarlar. Daşy 71 ýaşly Maral daýda Türkiýede koronavirus pandemiýasynyň ýetiri bolan ýüzlerçe türkmen raýatynyň biridir. Ol ýanwar aýynda Türkiýede irçi migranty bolan gyzyny wagtyklaryny görmäge barypdyr. Emma watanyna gaýdyp bilmändir. Fevral aýynyň ahirinde Türkmenistan halkara gatnawlaryny ýatyrdy. Zenan Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy bilen habarlaşanlygyny emma özüne Türkmenistana uçuşlaryň täzeden başlanmagyna garaşmakdan başga arazyň ýokdugynyň aýdylandygyny habar berýär. Dartgynly ýagdaý sebäpli Maral daýda keselleri we häzirki wagtda gyzynyň öýünde galýar. Ýöne saglyk ähtiýaçlandyryş resmi namasynyň ýokdugy sebäpli medisina kömegini alyp bilmeýär. Serdar Maral daýda umytsyz ýagdaýda galan ýüzlerçe adamyň bardygyny aýdýar. Azatlyk aprel aýynda Istanbul'un Huwa mendilinde 300 töweregi türkmen raýatynyň bolanlygyny habar berdi. Serdaryň sözlerine görä şol döwürde Huwa mendilinde beýleki ýurtlaryň raýatlary hem bardy. Olara öz ýurtlarynyň elçihanalary azyk we beýleki kömek berýärdi. Emma türkmenlere Ankaradaky elçihanadan ýa-da Istanbuldaky konsullukdan hiçbir kömek berilmändir. Şu wagt häzir türkmenler aeroportdan gaýdypdyr. Ýöne köpüsi hinidem şol ýerde galýarlar. Azatlyk golar bilen habarlaşmagy tinanşýar. Türkmen aktivistleri Istanbuldaky türkmen konsullugyna ýüz tutanda olara Istanbul'un aeroportunyň çägine girip bilmejekdikleri aýdylypdyr. Şeýle gepleşikleriň biriniň ses ýazgysy Azatlygyň yktyýarlygyna berildi. Serdar öýlerine dolanmak isleýän 600-den gowrak türkmen raýaty barada habarladygyny aýtdy. Ýöne olaryň sany birnäçe etse köp bolup biler sebäbi Türkmenistana 6 aýdan gowrak wagt bäri uçar gatnamaýar. Uçar gatnawy ýatyrlan soň türkmen howa ýollarynyň birnäçe ýük uçary Istanbula uçupdy. Ýöne diňe ýükleri şol sanda dermandary alyp gidipdi. Türkmenistan öz raýatlaryny çykarmagy howlukmady. Geçen hepde Türkmenistanyň koronavirus pandemiýasy sebäpli beýleki ýurtlarda galan raýatlaryny evakuasiýa etmek üçin ýörüýte uçuşlary gurnaýanlygy ma'lum boldy. 22 awgustda 135 türkmen raýaty Hindistandan evakuasiýa edildi. Şolardan bir aýal uçarda öldü. Türkmenistanyň ýarym resmi websaytlary 133 raýatyň Hindistandan çykarylanlygyny habar berdiler. 23 awgustda esasan taliplerden ibarat bolan 247 adam Belarusdan evakuasiýa edildi. Azatlygyň çeşmeleriniň sözlerine görä, türkmen migrantlarynyň köpüsiniň Türkiýededigine garamazdan olary Istanbuldan getirmek üçin uçara entek garaşylmaýar. Azatlygyň ygtybarly çeşmesi Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Türkiýedäki türkmen raýatlaryny iň soňky pursatda alyp gaýtmak kararyna gelendigini aýdýar. Çeşmäniň sözlerine görä, muny Daşary işler ministri Reşit Meriýedowyň hut özü buýrupdyr. Şeýlelikde soňky birnäçe aýda Istanbulda ençeme protest çykyşyny guran we ministriň öz sözlerine görä Türkmenistany we prezidenti maskaralan Türkiýedäki türkmenistanlary jazalandyrmak kararyna gelindi diýip çeşme aýdýar. Azatlyk bu maglumatlary beýleki resmi çeşmelerden tasdiklap bilmedi. Şeýle hem Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen habarlaşmak mümkin bolmady. Emma häzirki wagtda halkara uçurlaryň barýan ýeri bolan Türkmenawa şäheriniň halkara aeroportundaky çeşmelerimiz ýakyn wagtda Istanbuldan hiç bir reýsin garaşylmaýanlygyny aýdýarlar. Iň bolmanda 1 sentýabr üçinli raýatlary Istanbuldan çykarmak planlaşdyrylmaýar. Soňky günlerde Moskwadan, Sankt-Peterburgdan we Birleşen Arap Emirliklerinden uçurlar guramalaşdyrylýar diýip Türkmenawadyň aeroportundaky çeşmelerimiziň biri aýtdy.
Hakykatdan hem soňky 6 aýyň dowamında Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlylar prezident Berdimuhamedowa we onuň hökümetine garşy ondan gowrak demonstrasiýa gurady. Protestleriň köpüsi Istanbuldaky türkmen konsullugynyň öňünde geçirildi. Konsullugyň işgärleri bu çäräni guraýanlaryň öňüne almagy tynançdylar we olara haýbat atdylar. Türkmen halkynyň garşylyk hereketleri Birleşen Ştatlar, Demirgazak Kipr we Russiýa ýaly beýleki ýurtlarda da geçirildi. Mundan başga da Türkmenistanyň içinde öz başdak nägilelik bildirýän hereketler ýygy-ýygydan ýüze çykdy. Türkmenistanyň raýatlarynyň nägileligi güýçlük tasady krizis, häkimetleriň tebigy betbahtçylyklaryň netijelerini ýok etmek we koronawirusyň ýaýramagyna garşy durmak meselelerdäki başarnyksyzlygy bilen bagly boldy. Türkiýe türkmen işçi migrantlarynyň barýan esasy ýeri. Dörli çaklamalara göre Türkiýede iş gözläp öz ýurduny terk eden 800 000 goly türkmen raýaty bar. Şu ýylyň mart aýynda Türkmenistan Istanbulda ýasamarakdan zäherlenip helak bolan onlar çaraýatynyň jesedini alyp gaýtmakdan ýüze urdy.